Paratatlyja galbeg röwşenjigi sırtyna alyp badara urakdyr. Şonda bir topar adam eşek amanat bolaýsa gerek. Ýogsam artlaşyp minmediler diýip olaň duşundan ötýär. O sedeşden garry agty bilen ulogundan düşüşüne onu öňüne salyp sürgüläp urýar. Bu atmaga seredin eşege boş. Ödem diýden kirşeniň içi bilen aýagyny tüýrär. Juda bolmasa o jagat oglany bir münnürmeli ahyry nip soňky duşanlar dillenýär. Ondan soň meşgul teýip eşege atlanyp böwroglugy eýerdi urýar. Emma soňky duşanlaram ýöne geçäýmändirler. Eyho, biz zaňlaryň ýüregine eýlike. Çağa yetir halatynda da ona beýle zulüm edip bolmazdy. O nerede süpüdükler gelýär, öýedi bolsa. Oğlum, Röwşenim. Geleşege inne senmin. Piyada men ýüräýin diýip Adiberin atasy eşegiň öňüne düşüberýär. Ýolly adam ötme diýtene. Olaň bir bölegi ýene bir çöwre gurrun tapmadmy? Yer inne muňa näme diýersiň? Aha, o aksakal. Oğlanyň görjegi öňünde. Sen gören köpüň ötüp adyň galypdyr. Eşege özüň bilseň bolmadymy? Şonna çygalyp artygyna ýüzlenýär. Gördüňmi gudym? Eýle dinle. Ýöne öz bildiňle. Hoşmy?